Salam, hörmetli agzalar. Bizim bu gezeki temamız Instagramda näde pary satmaly. İlki bilen Instagramda pary satmak üçin ýörüýte Instagram accountyň bolmaly. Accounty näde töretmeli diýen soraw ýüze çykdy. İlki bilen imya pozywitçiliňizi ýazmaly. Ýani imya pozywitçil bu nähil at bilen öz sahypaňyzy tanıtjak bolsaňyz, şonu ýazýaňyz. Soňra ili ýa-da öň ba bolsa, sahypaňyzy Instagram accountyňyz ba bolsa, nomeriňizi ýa imya pozywitçiliňizi ýa bolmasa elektron poçtaňyzy ýazýaňyz, aşağı parol ýazýaňyz we WhatsApp edip girýäňiz. Ondan gireningizden soň ili ýa-da Instagram accounty döredöningizden soň öz accountyňyzy biznesa geçirmeli, ýani biznes accountuna geçirmeli. Biznes accountuna geçirmek üçin şeýle aşakda şunýala knopkalar bar. Şoň bu adamjygyna basýan, ýokarda 3 tane çyzyk bolmaly. Şoň nastroykasyna basýanda parametri diýip, ili ýa-da parametri ýa account diýip ýazylan ýere girýän. Ondan podключиться на profil kampanya diýen. Ýani öz accountyňyzy biznes accountuna geçirýäňiz. Basanňyzdan soň WhatsApp через Facebook diýip çykýar. Ýani accountda, biznes accountda geçirenizde hukman Facebook'uňyzy bilen geçirmeli. Ondan Facebook'da ýürüýte stranitsa açylan bolmaly. Ýa-da öň stranitsaňyz bar bolsa, şonu belleýäňiz, daly etdiňiz, geçýär ýok bolsa, sazda stranitsa etdiňiz, şeýde täze döredip, ondan geçip gitdiňiz. Biznes account näme üçin gerek? Biznes account targetçilerine reklam etmek üçin gerek, ýa bolmasa öz auditoriýaňyzy analiz etmek üçin gerek. Ýani näçe adam girýär, näçe adam görýär, hepden dogamyna, aýyň dogamyna näçe adam görüpdir, ýa insoňky haýsy postlar gowy görünüp, ýani näleýden, haýsy postlar has gowy görüleni şo taýda görkezilýär. Ondan soň ýani esasy bellemeli zat, ýani tomaşaçylaryň özüne alyp barşy 3 sekundyň düzgünü. Ýani adam islenip bir müşteri ýa kim bolsa siziň accountyňyza giren ýagdaýynda gün 3 sekunddan soň siziň accountyňyzdan çykma tezligi artýar. Nähili ilki accountyň içine seretýär. Günü 1 ýerde geçirýär, 2 ýerde geçirýär, soňra ýapýar ýanky accounty. Buňa tomaşaçylaryň özüne alyp barşanyň 3 sekundynyň düzgün diýilýär. Şol 3 sekunddan soň şol siziň accountyňyz gyzykly gelmese hukman müşteri çykýar. Buň üçin esas 3 sekundda nämelere baha berilýär. Ýani adyna, meselem Elite Shop, şuň imya pozisiýasy ýani aňyrda da belläp geçipdik. Şuň ady bolýar. Soňra avatarka, ýani şu jagada ikonka siziň brandiňiziň ady ýa bir siziň suratyňyz da, sizi suratlandyrýan avatarka. Ýani türkmençe avatarka näme terjime edilýär? Dogry maksam özünden bilenmek. Soňra düşündürüş, ýani opsiýanyasy bolmaly. Şördäki näme hatlar opsiýanyasy, ýani näme, nähili, näme etdiňiz häzir gysgaça soňky slaýdlarda men gürüm gören bolary. Soňra highlights, şular bolýar. Bular bolsa näme siziň storiesy goýan zadyňyz, soňra bolsa size giren müşterinin görüp biläjekleri, soňra bolsa lenta, gün şu aşakdaky lentalary bir kigede geçirýär, gyzykly bolmadymy, hukman çykýar kilen siziň sahypaňyzdan. Şoň üçin esasy şol sahypaňyzyň içine girenle hukman siziň sahypaňyz çekmeli, oda normal özüne çekmeli. Ýani islenip bir Instagram accountda bolmaly zatlar login, avatar, ady, düşündürüş ýani opsiýanyasy, geolokasiýa, highlights, lenta content, suratyň düşündürülüşi, hashtaglar. Meselem login näde ýazmaly? Login düşnükli we ýöneköý bolmaly. Meselem nähili men lux shop, ýani adamlaryň gowy eşikleri. Siziň adyňyz hukman aşağı keseçlik düşünükli görnüşde bolmaly. Ýani şuňa murskaya одежда 70-70 ýa Rich City
kara yani gırgıdın koyutyan. Bunyalı bulamıcar bolmalar düşünüklü hem akkuratlı olmalı. Yani sizin logininiz, adınız var aydamda. Sonra adı yani adı hayse naşör murskaya одежда Ukrayna ya aksesuar обувь Ukrayna diyer. Şu yeri sizin adınız bolya. Yani şu tayda bir branding adı ya yeni varzat şol bolmalar sebebi birinci bilen seredenne sizin accountunuza girmekle avatar kanat logininiz biram şu adınız görünüyor. İntek sizin accountunuza girmekle şonno sizin accountunuzun näme sahipanızın näme baradadığı ne içinde näme ediliye näme maksat bilenini şu tayda bellemeli esasy. Sonra düşündürüşen apsaniya ne edip yazılıyor, ne edip düzmeli apsaniya düzülönü kimsiz, sizin kimliğiniz, näme etjersiniz, yani näme etken işiniz, näme işlerle meşgullanýaňyz, näme kil peýda getirip bilersiniz siz halka ya bir öz auditoriýaňyza. Soň bolsa teklipleriniz, soňam kontaktlarınız olsa kontakt et, ili başka bir zat. Yani apsaniya hukman düşünükli olmalı, yani näle düşünükli diýemde hukman konkolar bilen bezilip yazılmalı, ýyzyna ya bir dolu ol görmüşdi bir hili näle aýdaýyn köp zat walakida öyle diýär Türkmen bir şonýalrak golla aşaklaşany ikonkolar bilen bezilip yazılmasa. Sonra aktiv silka yani aktiv silka diýemde şu silka bolýa buňa taplink diýilýär. Instagram diline taplink barada eger gyzyklansaňyz men inki videolarda hukman bu hakda size aýdyp berer. Yani bu näme? Sizin gyzgaça web sahypaňyz ýaly taplink. Ne? Sizin o taýda kontaktlaryňyz ýazyp bilýäňiz, imoňyz barmy, ya WhatsApp'yňyz barmy, Facebook'yňyz barmy, ya nämeler satýaňyz, nähil satýaňyz, dastavka etýäňiz eden zokmy? Şol barada ýürüýti içine gireni okap biläjek silka bolýar. Sonra avatarka yani avatarka nähil bolmaly? Avatarka hukman açık görünüşde, açık göze yakınlı bolmaly. Bulanmajar bolmaly. Yani eşik satýaňyzmy hukman eşiň bir suraty ya näme opşy umumy bolmaly, hukman açylmaly eger siz bir sowda etjek bolsaňyz. Sonra highlights diýemde highlights'ın haşlar bolýar şu aşakdakylar. Bu zat näme? Ay. Bu siz barada, sizin öň eden zatlaryňyz barada, sizin osuslaryňyz, onun sizin bir case'iňiz diýip alaýyn. Şol baradaky ýokaryk stories'e goýan zatlaryňyz 24 sagatyň dowamında gitýär da. Soňra şol gitenden soň şuna girer ýaly, şunu durur ýaly etmek üçin döredilen zat. Highlights'na birinji suratda ýok görnüşi, soň 2-3 tane bolsa da bir gelişiksiz yani telefonna hukman minimum 5 tane bolmaly. 5 tane bolanno baş sahypada highlights'lar dolu görünýär. Kompýuterda bolsa 6-7 tane hukman bolmaly. Şonda dolýar. Kompýuter bir açyk ekran bolandan soň. Sonra highlights'ta nämeler esasy bellemeli näme? Birinci surat highlights'ın ýok görnüşi, birinci account, soňky ikinci account bolsa highlights'ın bar görnüşi. Yani ütgeşme nähile gaýdaýyn, siz bir konkurs geçirýäňizmi, ya bir näme aksiýa etýäňizmi, yani ýene şonýalarak bir zat berde ýazypdyr tawarka, täze haritlar görkezýänler bu ýerde. Soňra müşteriniň pikiri, yani osuwy, hukman müşteriniň sizin haridiňizi alanyndan soňky pikiri bolmaly. Eger ýok bolsa içine girjek auditoriýaň bir açyk anamy gatja hukman. Öň we soň, ýagny bu öň we soň diýenimiz dopostly.
yani haridi almak ayağdayı, alandan sonki ayağdayı bakası yani bakasında her kim matay kerhilek bakaya biler aşağına arzanlatış o da belli vaktlarda arzanlatış bolya. Şol arzanlatışlarda niye hilek baka ütgöye şonsunu içine giren auditoriya görüp bilme mümkünçülüğü olu bolya. Highlights nereden almalı? Highlights tayar öz brandini yasasan bolya ile yürütü tayar highlightslar var. Bunları Pinterest.com'dan, Google'dan, Play Market'ten alıp bolyana görüşmüz yalı. Her hili onun özünüzü gerek olan özünüzü değişli ikonkolor saylap alıp görüp bilirsiniz. Ondan Play Market'te yürütü bir neçe highlights yasayan programmalar var. Bununla yürütü özünüz üçünüm ya da öz lichni brandiniz üçünüm yasama mümkünçülüğü hem var. Pinterest'te, Google'da oynayalak yok da hükmen şul bağlan içinden saylap almalı. Google Play'daki, Play Market'daki nemeler, Play Market'daki programmalar içinden yürütü özüm yasap bolyan görünüş hem var. Sonra profilin şapkası şapka düzedilmedik ya dayınna şapka bir nehile gaydayın nasir şurdu seredişiniz yalı şunu adına bir hili ya da website bada bir ikon kolor bilen bezelmenler yönü izgidırlıkta yazılıptır hiç hili bir şolar bilen ne kontakt bağlaşar ya numar yok ne haktalığı belli değil ortakı slaytta olsa primerini ba bununla olsa iyem ne aşağıda ortakta aydamda bununla ikon kolor hem barana price, bonusu, osu ya da buna geçemizde respiradaja osu abmen vazvarat şurunuştu ya bununla aydamda bununla silkaba, bununla da bununla yok. Şunun için hemmesi podrobno bolan yadayında sizin profil şapkanız odan olyar. Sonra afarbleniye profil yani öz lentangızın afarbleniyyesi. Yani siz bir hizmet etken olsanız onu yürütü bir firmanın şapkada metip bilersiniz. Bolmasa firmanın banner diyenim, şapka diyenim nehirli bolyar yürütü firmanın stilla sizin içine yönü hakya daymalı ya surat koyaymalı görünüşte bolyar. Sizin tayar şablonunuz bolyar. Sonra ikisinin afarmleniyalar nemede tapavdu etti yani afarmleniya käbirna öz halkımızdaki Türkmenistan'daki Instagram accountlarını satyanların içinde de men gavat gelyen gönü suratın yüzünü öz telefonlarını gönü yüzünü yazıyarlar ya surat kaçtığını varyantı düşürülmedik ya bir hili soluktan aşırdı na iki tane suratın ikisini has ayratin görmüştü görködüler ya da yüzüne bakat yadık ya yine şon yalıp bir şekilde berde ikinci suratta neme maşin halılarının ya maşina yazılyan zat kovriklarının markası ba özü ba ol bir hili gözüme yakınlı yarki geliyor da sonra sahipa şunyalak yağdaydı sahipa neticesine hil oluyor yani mesela sizin iki görünüşte bir nemeniz var accountunuz var biri şu görünüşte biri olsa bu görünüşte siz reklam ettiğiniz özünüz yani bloggerlara ya da targetirin reklamı görünüşte ya bir neçe köprek patpişikli accountları reklam ettiriyeniz şu yerde alamda ya da men targetirin reklamadan alamda mesela siz reklama mung manat pul veriyeniz görücü sanay mung manat pul veren ya da yeniz reklama görücü sanay 45 mung görüyesirin bir nemeniz yine hili reklamanızı
Sonra kliksan yani kliksan diyelim nähili kliksan kiçicik knopka bolýa. Mesela targetin reklamada подробная ya direkte geçin ya profile geçin deyip knopka bolýa. Şoňa basanlaryň sany yani insanyň statistikada berýärden. Mesela aýdaly kliksanam 900 sany. Zakaz yani zayavkası 25 tane şonu zayavka beren adamlar içinde alanı olsa 8 tane yani bununla kalkülasyadan çıkaramızda mesela her zattan 70 manat peydan bolan ýagdaýynda reklamany mesela nälaýdaýyn 8 sana kare satylan olsa jemem 1000 manat reklama çıkarılan olsa 8 sanany 70'e köpeltýän 560 manat bolýar. 560 manat sen reklamany ýapýa. Galan 440 manat bolsa sen ziýanyň bolýar. Reklama şol çep suratdaky reklama çep suratdaky neme boýunça, neme profil boýunça sizin satyňyz az bolýar. Sebebi klient gelen neme klient müşteri sizin sahipaňyza girenine hukman sahipaňyzyň berýän suratlaryna, opsiýasiýasyna, suratyna şanlak düşündirilişine hukman berýär. Soňra karşı tarapdaky netijesine seredeliň. Bu da edilýän kýaly reklama 1000 manat pul berýär. Görücü sany edil 10 kýaly 45 000 görücüsü var. Kliksanam 900 sany. Yönü zakazy 40 sany. 40 sany zakazy var. Satuw bolan 22 sany. 22 sany hakyky puly aýyň aýagyna ýa kepden aýagyna bilemi gözüňiz nähili şo deseniz eline gelýär. Her zatdan peýdasy bunka medel şon kýaly, bu gapdalyň kýaly 70 manat. 20 sanan satan bolsa 20 sanany 70'e köpeltýän bolyn 1540 manat dolýar. Şonlar 1000 manat peýdasyna bir ýapýa reklama çıkaran peýdasyny 540 manatynam özüne arasynda peýda edip alýar. Sonra Instagram bize näme üçin ýok diýär. Instagramda näme üçin size gelýän müşteri çalçykýar nemäňizden, saýdyňyzdan, Instagram sahypaňyzdan. Yani ýokary bahaň ýokary bolmagy. Özüňiz ilk alýaňyz, sizin etjek bolan meselem proýektiňizi Instagramda öň näçe tane adam etipdir. Seretýäňiz, şolardan sizin köpman ýetgeşik bolmaly. Ya şolar bilen bahaňyzy deňeşdirip görýäňiz. Olar da bahan ähli, siz de bahan ähli. Sonra dukanyňa anamy satýan adamyň ýa-da reklama etýän adamyň ýa-da bir sahypasy bolan adamyň özüniň anamynyň ýoklugy. Esasy bir hazır öz satýan adyňa ananmasaň ýa bir etýän işiň ananmasaň onu ýylnatsaň anansyn ýa gelýän müşteri size anansyn. Sonra şahsy marka ýok, ýani şahsy marka diýenim. Lichny brending ýok. Hukman yani nähili aýdaýyn lichny brend bu özüň öz ýüzüň islenlik wagt seni tanatýan bir zadyň bilen hukman sen tanamaly. Seni görüsi gelýän ýa bir senden harisatyny satyn alasy gelýän adam sen bir zadyny liboy wagt görünni şol sen tanamaly. Ýa-ha gowy logotipin bolmaly ýa-da adyň bolmaly, ýani lichny brending bolmaly. Onun sayt bolmazlygy, ýani sayt näme üçin? Sayt köp kişide edil bizim yurdumuzda sayt hazır köp kişide yok. Şoň üçin sayt ýa-da hukman taplin bolmaly. Müşteriniň pikiriniň bolmadygy bulameýän bir minus bolupdyr ýa-da ýani osufy müşteriniň osuf ýok bolsa sahypaň içinde eýem gelen adamam bu sahypadan hiç zat almandyr diýip şolar ýalyrak pikir etýär. Ýa-da müştere öňünden 100% töletmek. Sebebi inta karitatlanmaka
müşteri gorkýar öňünden 100%-ni tölemäge. Sebäbi oňa agyr gelýär. Şoň üçin internet sowdada bu 100% öňünden tölemek intak biziň ýurdumyzda pratik irrak. Soňra deňleme mümkinçiligi ýok, ýani wazwrat ýok. Wazwratyň bolmagy bulamaýan bir minus, bolmazlygy minus bolup gitýär. Sebäbi häzir bir eşik satyn alsaň, o da saňa razmering däl bolsa, ýa sen isleýänleriň däl bolsa, sen şonu ýa alyp ýa klientin müşteriniň isleýänlerinden beri bilmeseň, şol ýüzden, şol tarapdan hem siziň akkauntyňyza zakat etme nimesi praçyk peselýär ýa-da islenik renkiniň bolmazlygy, meselem näme müşteriň esas isleýän islenik zady bolmaly siziň akkauntyňyň içinde gitgaça. Soňra hukman Instagram takypaňyzyň kontenti go bolmaly. Kontent bolmasa, onu siz içinde auditoriýa saklap bilmeýäňiz. Kontentler hem öz nemesini üç görnüşe bölünýär, ýani maglumat, ýani usluga, näkile gaýdaýyn, informasiýalar satýan, informasiýalar berýän, paýlaýan Instagram sahypa bolup bilýär, kontent bolup bilýär, satu kontent bolup bilýär, ýani islenik bir zat satýan ýa-da bloger sahypa bolup bilýär. Bu bolsa tutuş Instagram'ın statistikasyna alanda informasiýalar paýlaýan 30%, 40% satu etýär Instagram'da, 20% bolsa blogerski sahypa bolup durýar. Soňra satu edende näme esas teklip beriljek zatlar teklibiň we herekete çagyrmagyň bolmaly, ýani önüm görkezmeli, arzanladyş içinde arzanladyşlar etmeli, bir ütköşmelik etmeli, ýani ütköşmelik diýemde nähili bir bellirak adamlara siz reklam ettirip bilersiňiz, ýa-da sizden satyn alýan adamlaryň pikiri bolmaly, içinde ozflor bolmaly, günlük näçe satýanyňyz, onuňyz bolmaly, sahypaňyzyň içini özüňiz gyzyklandyrmaly. Ýa-da blogerler bilen suratlar bolmaly, blogerler, aýdymçylary bellirak tanalýan adamlar. Ini öň soňda ýani do postla satyn almak nähili, alandan soň nähili harydyňyzy. Mesela naşörde bab nähilek aýdaýyn, hukman apsan suratym aşağındaky apsaniýasy dol görnüşde bolmaly, dol ýazylmaly, näme etjek bolýaňyz, nähili etjek bolýaňyz, birinji çekici tekstler bilen ýazmaly, soňra tehnik tarapyny aşagda görkezmeli, nähili teknik tarapyny ýa razmerini, zatyny aşagda görkezmeli. Ýöne ilkinji siziň islenik bir harit müşteriň belli bir problemasyny çözýär. Islenik bir harit. Ana şol näme gerek? Ilki öz harityňyzyň nämeler peýda getirip bilýänini hukman bir özüňiz bir spisek edip ýazýaňyz, soňra bolsa her bir postuňyzda şol peýda getirýän datlaryň birini ýazyp birinji söz başı ýazýaňyz, soňra bolsa tehnik karakteristikasyny ýazýaňyz, aşağından bahasy bolsa bahasy, ýok bahasy däme kontaktlaryňyzy goýýaňyz. Bu slaydda da edilşonýaly ana tekniki birinji näme barlylygy dady gitýär, soňra teknik tarapy gitýär, görnüşleri gitýär. Blogerski sahypa, ýani tomaşaçylar sahypanyň tomaşaçylar belli bir adamyň sahypasyny izarlamagy, onuň goýan zatlaryny halamagy, gyzyklanmagy, şonuň höweslenip bir görmegi, ýani gyzykly kontentiň kömegi bilen izarlaýjynyň sanyny köpertýär. Onuň bular esasy ýurdumyzda nähili kimler bar, aýym papina bar, ýa bir tama bagşylar bar, içinde gyzykly kontentlary goýýar. Ýani
konkurslar gurnap biler içinde ya yumuşlu oyunlar oynap biler, soru cevap açıp biler, kutlawlar yazıp biler ya bir içine değişimi videolarını paylaşıp biler ya da birinin bir aydan sözü bolup biler yani bloggersk sahipan içinde. Mesela berde yani neme blogger sahipatına mesela bir zadın bir nemesi nahile ediliş uğru yenesi konkurslar mesela kıskaça şular yalrak blogger sahipatı ikisi olsa malumat kontenti yani malumat kontenti informasiyaları paylayan bir kontent oluyor yani haritler hakkında ya bir hizmet barada hizmetin umum düşündürülüş barada ya da yığdan verilen sorular oluyor belli çat verilen ya da ne diyeyim yığdan verilen sorulara cevap bulup biler bilermenlerin fikri yani bilermenlerin fikri yani bu nahile gaysak oluyor belli bir adamın aydan zatları oluyor belli geçen zatları oluyor önümaktaki lifehacklar ansat yolu ansat edilişi tovarlar ne saylamalığı barada content bolup biler ya bir sahna arkası pudoklarda haberler önümü değiştirmek bolup biler gizli fişkalar yani bilinmeyen fişka demek, ne demek bilmeyen zat ne köp adamın bilmeyen dedim yani hiç kimin bilmezligi mümkün takkını bilýärler-de yani köpçülüğü görkezmek şonu partnerlerinizin teklipleri yani gatnaşan adamlaryňyz ýene şonýalrak mesela şurada bak özüňiz okap görüp bilersiňiz belli bir zadın ansat usulü informasiyalar paylamarlar karoçum haritları ya bir Instagram sahipani yürütme için hukman bir Photoshop bilmeli ya yine zadınız yok yürüte telefon programmaları bilen hem edip bilersiniz şurada bir neçe telefon programmalarının etdiyen işleri nahile edip böyle özünüz alın skaçad edin ondan haysını halasanız tesvirlerini aşağına yazın bellen. Eğer şunyalık videoları düşürmemi isterseniz hukman komentariyada bellen. Men size yine iki sanna business account nerede etmeli, targetsirvini reklama nahile etmeli şular barada gurunlarayın. Dinlediğiniz için çok sağ olun. Like koymayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.